Assalamu alaykum hormatly ýurtdaşlar. Soňky wagtlarda watanymyz, ýurdumyz barada, hormatly arkadaşlarymyz barada bir näçe myşmyşlary ýaýradyp ýören Ak Muhammed Welsapar diýen adam peýda bolupdyr. Elbetde bir näçe ýurtdaşlarymyz oňa garşy öz video görnüşlerinde nägeleliklerini, nädaçlyklaryny bildiripdir, gaty dogry edipdir şonu. Men hem şol ýurtdaşlarıma goşulyp öz borjumy berjan edip Ak Muhammed diýen adamy bir näçe sowallar bilen, nasihatlar bilen ýüzlenmekçi. Senin edýän hereketiň dogry hereket däl ey Ak Muhammed. Mawtumul atamynyň bir sözü bar. Namart öz dogan ýylynden aýyp gözlär diýen. Senin öz ýylyňden, öz önü öten ýeriňden, öz du diýen ýeriňden aýyp gözläp, ýak ýyllarda maskaralap ýörmekdiň dogrymy şu? Munyň aýyp dälmi senin? Ýylyňi aýyplamak, özüňi aýyplamak. Senin şu ýylyň adamy. Senin türkmen hazaplaýanyň özüňi. Bu hereketiň dogry däl. 5 manat behbid üçin öz ýylyňy satmak bir musulmany, bir türkmene gelýän hereketde. Onda da yalan çykarýan maglumatlaryň bilen gazanýan behbidin gaty uly günah hazaplanýar. Munyň hasabyny ahiretde Allah Taalanyň önünde nädip jogap berjek? Bu haram puluň jogabyny sen nädip berjek ahiret? Hey pikir etmedin muny? Allah Taalanyň önünde nädip jogap berjek munyň hasabyny? Şunu ýadyndan çykarma. Yalanyň üstü bilen gurulan ojogyň şatlygy hem yalan bolýandyr. Senin o alýan 5 manat behbidin bilen hiç haçan ýüzüň gülmek şonu ýadyndan çykarma. Onda da şunu ýadyndan çykarma sen. Sen ol yalan çykarýan maglumatlaryň bilen biz watanymyzdan el çekmedisiň. Senin yalanyňa aldanjak adam ýok bu ýerde. Yalançynyň mumy ýassa çeldi diýen türkmenimiz. Yalançy meniň ummatym däldir diýen Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sana etjek nasihatim ýoluňdan gaýt, raýyňdan gaýt. Watanyňa hıyanet etmek bilen günäde gaty agyr hazaplanýar dinimizden. Cenaza namazyny okulmayan bir näçe adamlar bar, şolaryň biri hem watanyna hıyanet eden adam. Şonuň üçin sana öz ildeşimiz hökmünde etjek nasihatim gel tawba et. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir aýdan sözü bar. Her bir adam ogulyn ýalňyşyp hata edip biler, emma hata edenleriň iň ýaňşy günäsini boyun alyp tawba etmesini bilýän kişidir diýen. Gel tawba et. Ýogsa senin bu halyň müdümlük halkyň aňynda haýyn bolup galar ömürlük. Olum seňe da, senin garyndaşlarynyň awraýyna da gowy däl. Gel raýyňdan gaýt, ýoluňdan gaýt.